Hemen salam. İlk ölene diyeceklerim şu. Köp soru verilýär da aydymda, rehde peýda bagam sana diýip. Peýda edenýiň edip bolýar. Ýöne men peýdalanan bolsa, prosto hobbim. Şuda isleýän, şuda etýän. Saat gece şu wagt näçe boldy? 3 ýary. Ýatyrlanyp işlenýär. Atanya studiosunda. Nesip bolsa täze saat, täze aydym. Ine işlenip oturan saat, dinleň bakarım. Ön kiçik wagtdan howes şeýle batda aydym onu köp kişiň ýanyna barýan bolan ay işim ma ya sen aydyp bilmeýän senden istat näme etmeli diýär Allah Taala yetmejeklerini arzum etdirmez diýe. Bunda başka. Dengan anamly özüň anamyň bolmaly.